السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك الله تبارك وتعالى Barçamyzyň etýän taat-u ybadatlarymyzy we haýrat-u ihsanatlarymyzy we din ýolunda, diýanat ýolunda şerigat-y Muhammedini ihýa etjek bolup däni artýan gadamlarymyzy öz azamatly dergahynda kabul-u makbul eýlesin. We hemmämizi öz öý-içerimiz bilen, oba-garyndaşymyz bilen we ummeti Muhammedini Günahlaryny ötüp, magfyret edip, iki dünýäde saadet we iki dünýäde gönenmek we iki dünýäde felahyny bersin. We Hudaýtagalaga müňha we müňha şükür edýäs, ki ýene-de bi hepdäni bize nesip etdi, jan saglyk bilen, ýurt parahatlyk bilen bu hepdäkde ýetirdi, wakyan kän şükürle edýäs. Bu gün inşallah Äwwelin Sureýi Kuran, Sureýi Fatihe, Sureýi Hamd, şony däni inşallah Karyşan okyp berer, ondan soňra-da gysga terjümesini Hajahun Abidi Körüň kitabyndan däni okyp bereris, ondan soňra inşallah uzak tefsirine girişeris. Karyşan okyda bera. Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Salamat boluň. Sureýe Fatihanyň tefsiri. Sureýe Fatiha Mekgeýe Mükerremede nazyl bolupdyr. Özi-de ýedi aýatdan teşkil bolandyr. Şu suranyň ýedi aýaty bar. Bagzylar rowaýat edipdirler, Sureýe Fatihe iki mertebe nazyl boldy. Bir mertebe Mekgede we bir mertebe Medineýe Münewwerede nazyl boldy diýip. Euzu billahi mineşşeýtanirrajim Bismillahirrahmanirrahim Elhamdulillah Tamamy hamd-u sena we tamamy ýagşylyklar Huda üçindir. Diliň bilen aýtýan zikru-tesbihiň we hamdu-senaň Huda üçindir. Bedeniň bilen etýän ybadatlaryň, namaz ýaly, ruza ýaly, haj ýaly, Huda üçindir. We malyň bilen etýän ybadatlaryň, zekat ýaly, uşur ýaly we sadaka ýaly we haýrat ýaly, hemmesi Huda üçindir. Rabbil alemin, Alymlaň Perwerdigary bolan Allah. Rab diýdigi terbiýet bermek manasyndadyr. Alymga terbiýet berşi-de, alymny ýokdan bar edipdir we bir mutdet baky galyp zindigi etmeginiň wesaýyllaryny amada edipdir we jandarlaryň iýjek we içjek ryskyny muhaýýa edipdir. Galan aýatlarynyň-da terjimasyn alan okaýarys. Şu sura Sureýe Fatihe diýdik, Sureýe Hamd diýdik. Munuň fazylaty moradynda, muň derejesi moradynda şu suranyň ady beter kän. Her suranyň bir iki ady bolýa, üç ady bolýa, birnäçe suralaň bir ady bolýa, ýöne şu suranyň däni beter ady kän. Ady kändigi-de nämä delalat etýä? Şunuň şerefine delalat etýä, şunuň derejesine delalat etýä. Meselem, Hudaý Tagalanyň Allah diýen ady bar, ondan başga 99 däne ady bar. Ýa Pygamberimiziň şeýle ady kän. Şola näme delalat etýär? Şol Pygamberyň ýa Hudaý Tagalanyň şerefi kändigi, sylagy we hormaty kändigi. Indi Sureýe Fatihanyň-da atlary kän, ýöne teberrüken birküç däne adyny we näme diýip dakylypdyr sebebini aýdaýlyň. Birisi şu suraga Sureýe Fatihe diýýärler. Sureýe Fatihe aýtýan, eşidýändirsiňiz Sureýe Fatihany okymaly namazda diýip. Fatihe diýýäni manasy başlamak diýdigi. Onam bu surat näme Fatihe diýipdirler çün Kuranyň Äwweli şu bilen başlaýar. Kuran äwwelin surasy Elhamda. Onam şo sebäpli Sureýe Fatihe diýip aýdypdyrlar. Ýa-da sen namazyňy şu sure bilen başlaýaň. Namazyň äwwelinde şu surany okaýaň, şo sebäpli Fatihe diýip at beripdirler. Ýene bir däne ady Hamd diýerler, Sureýe Hamd. O-da Hamd diýdigi öwmek. Soň bu suranyň içinde sen Hudaý Tagalany öwýäň, Hudaý Tagalany sitaýyş etýäň, medh etýäň, şo sebäpli bu suranyň adyna Hamd diýipdirler. Ýa-da Es-seb'ul mesani diýip-de at berilýär. Ady kän, ýöne ýaňky aýdyşymyz ýaly bir-iki-üç däne mysal aýdaly diýdik-de. Es-seb'ul mesani diýdigi-de iki gezek inen ýedi aýat diýdigi. Es-seb'g diýdigi ýedi, mesani diýdigi iki gezek. Bi ýaňky Hajy ahun Abidi Kör-de öz kitabynda aýtdy, Sure-i Fatihe asymandan ýere iki defe nazyl bolupdyr. Bir defe Pygamberimiz Mekgede wagtynda nazyl bolupdyr, bir defe-de Medinä göçenden soňra Medinede-de nazyl bolupdyr şu sure. Iki defe inen aýat, özi-de ýedi aýat şu sure. Elhamdülillahi Rabbil alemin bir aýaty, Ar-Rahmanir-Rahim ikilenjisi, Maliki ýewmiddin üçlenjisi, Iýýäke na'budu we iýýäke nesta'in dörtlenjisi, Ihdinas-syratal mustakim bäşlenjisi, Syratallezine en'amte aleýhim o-da altylanjysy, Gaýril magdubi aleýhim weled-dallin o-da ke ýedilenji aýat. Şu sure ýedi aýatdan näni Teşkil bolupdyr şu sura. Ýedi aýat şy. Ýedi aýat, ýöne her aýaty-da beter sogaply edip goýupdyr Hudaý Tagala şu surany. Her kim şuny yhlas bilen okysa, sogaby beter kän. O näjire? Eger bilýän bolsaňyz, Kuran ýedi menzel. Pakistany Kuranlardan görseňiz, menzele ýek, menzele do diýip däni ýedi bölünýär Kurany, ýedi menzel edilýär. Gurby ýaňky Sureýi Fatihede ýedi aýat, her kim bir aýatyny yhlas bilen okysa, Kuranyň ýediden birisi, Kuranyň bir menzeli okaýan ýalak sogap bar diýipdir Hudaý Tagala. Meselem sen Elhamdülillahi Rabbil Alemin şu bir aýatda şuny okydyň, Kuranyň ýediden birisini okydyň, şu jyra ýany sogap bar. We ýene bir zat, Şu sura ýedi aýat, jähennemiň gapysy-da ýedi däne. Şu her aýaty jähennemiň bir gapysynyň öňüne set bolup, gapyny ýapýandyr diýýär, rowaýatlarda gelýär. Hatda bir gün Jebraýyl perişde, Jebraýyl alaýhyssalam Pygamberimiziň ýanyna gelipdir. Ýa Muhammet, sallallahu teala aleýhi we sellem, Kuntu ahşal azaba ala ummetik diýipdir. Jebraýyl perişde gelip Pygamberimiziň ýanyna, Ýa Resulallah diýipdir, men heýwere seniň o ummatyň däni oda girjeginden beter narahatdym diýipdir. Seniň ummatyňda, ummaty ahyrzaman-da oda girjeg-ow diýip däni fikrim harapdy diýipdir. Gaýgyda, gussadadym diýipdir. O näme diýip? Çonki Hudaý Tagala Kuranda näme diýdi? Wa inne jehenneme lemew'iduhum ejma'in diýýärdi bir aýatda. Wa inne jehenneme, jähennem, lemew'iduhum ejma'in, hemme kişiň däni wada berlen jaýy, her bir ummet bolsun, her bir ynsan wada berlipdir jähennem bilen, baýat jähenneme barmaly diýip däni, seniň ummatyňa-da wada berildi, onam men beter narahatdym diýipdir. Leha seb'atu ebwab, Jähennemiň ýedi däne gapysy bar, likulli babin minhum juz'un maksum, her gapysyndan-da bir belli taksym şo-da adamlar şo gabyr zadyň, jähennemiň içine girjekler. Jähennemiň ýedi gapysy bar, her gapysyna bir bölek, bir gysym adamlar girjek. Hudaýtagala indi şuny Kuranda aýdyp otyr. Jebraýyl perişde diýýär, Şu aýat inenden soňra, we bi seniň ummatyňda jähennemi boljak-ow diýip beter däl narahat boldum diýýär. Näme? Lemew'iduhum ejma'in diýipdi. Ejma'in diýdi, hemme, hemme kişi baýyt barmaly jähenneme. Onam beter pikrim harapdy. Ýöne elhamdulillah, Hudaý Tagala asymandan bir surany seniň ummatyňa indirdi, ki sureýe Hamd bolsun, özüniň-de ýedi aýaty bar, her aýaty jähennemiň bir gapysyny ýapýandyr diýdi Jebraýyl perişde. Ýedi aýaty bar, her bir aýaty jähennemiň däli bir gapysyny ýapýar, onam wagan ajap bir olja bir zat, ki sureýe Elhamdy tamamy seň ummatyň bilýär, ýaşy-da bilýär, garrysy-da bilýär, Aýally-da bilýär, daýzaly-da bilýär, adamly-da bilýär. Hulasa, hemme kişiň bir bilýän surasy, enşalla seň ummatyň okyarla, olam jähennemden mehfuz galarla diýip, soňra bir rahat boldum diýýär. Bolmasa öň beter pikrim harapdy diýipdir Jebraýyl perişde. Elhamdulillah. Öwgüt bolsun, sena bolsun, setaýyş bolsun kime lillah Hudaý üçin bolsun. Tamamy öwgütle Hudaýyňky. Biz indi äwwelen suraň äwwelinde Hudaý Tagalany öwýäs. Çon bizi ýokdan bara getiripdir, bize nagadarha nygmat beripdir, nagadarha gowluk edipdir, biz baýat biz Halygymyzy öwmeli bolýas. Elhamdulillah. Öwemizde-de nagadar ehtiramany öwýäs, näme diýýäs, Elhamdu tamamy hamdla, tamamy sitaýyşla, tamamy öwgüle Hudaýyňky. Elhamdonyň bir eliflamy bar, gowy dykgat ediň nahwi gürrüňi. Eliflamy, Elhamdonyň bir eliflamy bar, şol eliflama birnäçe ulamaly jins diýýär, birnäçe ulamaly istigrak diýýär. Hulasa, jinsi hamd, jinsi öwmek ýa-da tamamy öwmekle, tamamy öwgüle Hudaýyňky diýýäs. Ýagny Hudaýtagalany şu forma edip öwýäs, şu forma edip sylaýas. Onuň ýöne bir sual bar, o näjere bolýar tamamy öwgüle, her kim bir neferi öwse Hudaýy öwdügi bolýar diýýäs, o näjere bolýar? Şumat biz meselem Hudaýtagaladan başga birini öwýäs ki, Bir ussa görýäs, Wah, bu ussanyň däni işleýşini diýýäs. Bu ussanyň hünärini gör sen diýýäs. Ussany öwüp dur. Ýa, meselem, bir mollany görýäs, Wah, bu mollanyň ders okyşyny diýýäs. Ýa şonuň ýalak bir bärki bendele-de öwülýär, onam näjür bolýar tamamy öwgüle Hudaýyňky diýdik? Onda ýok. Şol bendäni öwseň-de Hudaýy öwdügiň. O näme diýip? Çünki şol ussa işini öwýäň, şol ussany kim ýaradypdyr? Hudaýtala ýaradypdyr. Sen ussany öwdüň, ýagny Hudaýy öwdügiň, eýwaý bu Hudaýtalany nagyt owadan edip ýaradypdyr bu ussany. Bu adamy nagyt ussa edipdir, nagyt hünär beripdir, gowy hünär beripdir diýip, ýene Hudaýy öwdügimiz bar. Her bir zady öwsek, ýene aňyrsy Hudaýtalaga barýandyr. Onam-da ýaňky aýdyşymyz ýaly, tamamy öwgüle, tamamy medh-u-senala Hudaýyňky diýip däni, köpeldip, käneldip öwseň, beter sogaby kän bolmaly. Hatda bir gün bir adam, bir sofyşan şu forum Hudaýtagalaň munajatynda oturanda, hamd-u-sena aýdanda şu forum edip bir hamd aýdypdyr. Ýa Rabbi lekel hamdu leke kema ýenbagi li jelali wejhike we li azimi sultanik diýipdir. Eý bar Hudaýa men seni öwýän, saňa öwgi bolsun, nagat seniň däni endazaňça, seniň ullugyňça diýipdir. Öwgi öw öw men seni öwýän, medh etýän, mukdary nagat seniň ullugyňça eý bar Hudaýa. Ýa Rabbi lekel hamdu, Eý bar Hudaýa, Saňa hamd bolsun, Saňa öwmek bolsun, kema ýenbagi li jelali wejhike we li azimi sultanike diýdigi muhtasary şy, Eý bar Hudaýa, Seniň ullugyň ýalyk men Seni öwýän diýip şu forum hamd aýdyp duranmyşdy. Onam fereşteler, O kerami katibini ki sogaby ýazýa seň nameý amalyňa, buladany şoňa sogap berjek bolupdyrlar, sogabyny ýazjak bolupdyrlar, emma galypdyrlar ki şoňa näçe sogap bereýli? Näme diýip şon Hudaýtagalaň ullugy ýalyp Hudaýy däne öwdi we Hudaýyň ullugy nagatka ke şoňa däne sogap ýazylar ýaly Hudaýyň ullugyny hiç kim bilmeýärdi nagatdygyny Hudaýtagalaň ullugy binahaýat onam fereşteler näme ýazjagyny bilmän nunmoga Hudaýtagala diýipdir eý kerame katibin siz däne muň sogaby bilen işiňiz bolmasyn şu aýdan hemdiniň Aýdan näne zikriniň özüni kitabyna ýazzaň goýaň men ahyretde özüm sogabyny bereýin diýipdir. Biz Elhamdulilläni ýaňky aýdyşymyz ýaly üýşürip, tamamy hamdle, tamamy öwgüle diýip däne Hudaý Tagalaga üýşürip eltsek beter sogaby kändir. Elhamdülillahdan-da beter saňa bir hoşluk ýetişende, saňa bir rahaty ýetişende, ýa gynalyp duň, fikriň harap, birden görseň azady gelýär saňa, fikriň açylýar. Şon ýalak ýerlerde baýat Elhamdülillah, Hudaýa şükür etmeli. Elhamdülillah bir şükür manasy bar. Meselem, sen garnyň açmyşdyk, gelýäň nahar iýýäň, taam iýýäň, doý, indi däni garnyň doýdy, olakan gaýgydan çykdyň, baýat Elhamdülillah diýmeli. Ýa meselem, suwsap dur, gelýäň bir liwan suw içýäň, ganýaň suwsamakdan, doýýaň, şonda gelip yzyndan Elhamdülillah diýmeli. Ýa şonuň ýaly her bir işi töketdiň, yzyndan Elhamdülillah Hudaýa şükür etmeli. Beter-de aýtmaly ýeri, bir nefer asgyrsa, Şol adam baýat Elhamdülillah diýmeli. Näme o-da kynçylykda bolýada. Sen asgyrmagyňdan öň säk tamamy jismiňe, endamyňa bir agram düşüp durýa, aslan gymyldabileňak. Onam bir asgyrýa, gelýä saňa bir ýeňillik, bir aramyş gelýä. Onam yzyndan Elhamdülillah diýmeli. Äwwelin Elhamdülillah diýende Hezreti Adem ala nebiyina we aleýhissalatu wessalam biziň atamyz Hezreti Adem äwwelin bar Elhamdülillah diýen keleme şoň agzyndan çykypdyr ha. O-da jennetde ýaňky ýalak asgyrypdyr, yzyndan Elhamdülillah diýipdir. Onam Elhamdülillah diýenden soňra perişdeler muňa Ýerhamukallah diýipdir. Hudaý seni rehm etsin diýdigi. Hop, indi biz, bir nefer däne asgyrsa, asgyran adam baýat Elhamdülillah diýmeli, şükür etmeli Hudaýa. Emma töweregindäki eşdelle, bu asgyran adam Elhamdülillah diýdi, şoňa jogap bermeli Ýerhamukallah diýmeli, Hudaý seni rehm etsin diýip. Ýöne eger Elhamdülillah diýmese onda saňa-da wajyp däl aýdyp ýörmeli. Ýöne beter gaty habardar bolmaly, beter gaty habardar bolmaly. Nämäge? Elhamdülilläni bir hoşluk ýetişenini aýtmaly diýdik-dä. Hemsaýaň bilen gurşunmamyşdyk, doganyň bilen gurşunmamyşdyk, ýa eltiň bilen gurşunmamyşdyk, şoňa bir musybet ýetişende, afat ýetişende, sen şoňa hoş bolup Elhamdülillah diýmeli-dä ki, gaty hatardyr we ulakan günahlaryň birisidir. Rabbil alemin Elhamdülillahi Rabbil alemin Öwýäs biz Hudaýy, Ol bir Hudaý ki Rabbil alemin 18 müň alemiň terbiýet berýäni, 18 müň alemiň perwerdigary bolan Hudaý Tagalanyň bir sypaty Rabbul alemin. 18 müň alem bar, şonuň hemmejigini terbiýet berýän, hemmejigini ösdürýän, hemmejigini däni ulaltýan Hudaý Tagalaga öwgüt bolsun diýýäs. Hemme alem, alem diýip däni alemiň tärifi mä siwallah, Hudaý Tagaladan gaýryk alem diýilýär. Onam alemi Hudaý Tagala terbiýet berişi birki däne mysal aýdar bolsak, meselem biz özümizden mysal tutaýlyň. Ejäň garnynda, ejäň rähminde, içinde bir katra suw birnäçe wagt däni ýatýar, şol däni katra suw ýuwaş-ýuwaş dura-dura gana tebdil bolýar. Soňra şol gan-da dura-dura ete tebdil bolýar. Şol et-de ýuwaş-ýuwaşdan süňke tebdil bolýar. Indi bir ejäň içindäki bolýan gürrüň-ha. Şol süňküň daşyna ýuwaş-ýuwaş et çykýar, et gögermäne durýar. Onam etli-de ýuwaş-ýuwaş aýak bolýar, el bolýar, göz-gulak bolýar, agzyň bolýar, burnuň bolýar, agzalaryň däni teşkil tapmana durýar ejäň garnynyň içinde. Onam-da Hudaýtagala tarapdan bir ruh gelýär oňa, jan gelýär, şo berende soňra dünýä gelip ejäň eline gelýär. Indi şo oba-da, şol oglanjyk-da, Indi şuny däni kim terbiýet bermeli ejäň içinde? Bir ýatan suwy gelip gan edip, et edip, süňk edip, bir agza dogrulap bir ynsany wujuda getirýän kim bolmaly şu zatda? Hudaý Tagaladyr bişek. We hatda inki Hudaý Tagalaň Rahmanlygyny gözläň, Oglan enäň eline gelenden soňra, onda ne bir dogry diş bar, bir zat çeýnäp iýer ýalak, ne bir dogry mäde bar, hezm eder ýalak, Hudaý Tagala behterin gazany, behterin tagzyýany öz doguran ejesiniň göwsünde ak süýt goýupdyr. Aýaşy işi kim edipdir? Bişek Allah, Allah Tagalanyň özi edendir. We ýa-da beter geň zat, Şumat ýere däne tohum sepýäs, bir azajyk üsti gum bilen örtülýär, şol däne ýeriň aşagynda çyg çekýär, rutubet urýar, şol däne bir azajyk öz-özünden çişýär, onuň iki başy ýarylyp. dänäň bir başy däni kök bolýar, rişe bolýar, ýeriň aşagyna nufuz etýär. Bir başy däni gitýär, ýokaryk ösmäne durýar, bag bolýar, agaç bolýar, ýaprak bolýar, gül bolýar, miwe bolýar. Şu terbiýeti kim goýupdyr? Bişek Hudaý Tagalanyň özi goýandyr musulman doganlar bes Robbil Alemin şonuň ýaly hemme zada terbiýet berýän Hudaý Tagalanyň özüdir. Soňraky aýat Ar-Rahmanir-Rahim Rahman diýdigi rahmeti dünýäde amdyr. Özüniň mahlugatyna ryzk berýär diýdigi Rahman. Kafir-de bolsa ryzk berýär, mu'min-de bolsa ryzk berýär. Kafirge sen kafir diýip ryzk bermäni goýmaýar. Dünýäde Hudaýtagalanyň rahmeti tamamy mawjudatlarga şamildir. Oňa görä Hudaga Rahmanut-dünýä diýip aýdylýar. Rahym diýdigi rahmeti gyýamatda mu'min gullarga hasdyr diýdigidir. Bes Allahu tebareke we teala Rahmandyr dünýäde, ýa'ni fazly-keremi we ihsany hemmäge şamildir. Rahymdyr ahyretde, ýa'ni mu'min gullaryny magfyret edip özüniň rahmetine duş etýär. O-da Er-Rahmanir-Rahymyň däni terjimesi boldy. Er-Rahmanir-Rahym, öň Bismillahyň içinde-de aýtdyk, Rahman diýdigi dünýäde ryzyk berýär, çe musulman bolsun, çe kafir bolsun, Rahym diýdigi ahyretde musulmanlaň günasyny geçip, emma kafirlaň günasyny geçmeýär. Bu mowrutdan-da owadan-owadan gürrüňleri Hudaýtagalanyň ryzk berşi we Rahmanlygynyň hakynda mufessirinler öz kitaplarynda gowy hekaýat getiripdirler, gowy etdäň dikgat ediň. Äwwelki hekaýat Ar-Rahman Rahym diýdik Hudaýtagala mähriban dünýäde çe sen musulman bol çe sen kafir bol günahkar bol fasyk bol onda-da Hudaýtagala mähriban dünýäde hemme bendäk mähriban hemme bendesine ryzk berýär şu mowrutda Ymam Fahrur Razy diýýär öz Tefsiri Kebirinde getiripdir, Zunnun-y Misri, Ulukan öwlüýalaň birisi bu-da Zunnun-y Misri diýýäni. Bu gürrüň berýär, Men bir gün öýde otydym, şonda birden ýüregime bir zat düşdi, bir howsala düşdi, fakat meni öýden daşary çyk diýip bir zat meni itikläp barýan ýalak boldy diýýär. O näme habarka diýip däni öýümizden daşary çykyp gitdim diýýär Zunnun ha. Bir olakan öwlüýalaň biri bu-da. Onam gidiberdim, öz obadan çykdym, şäherden daşary çykdym. Gitdim bir derýa kenara bardym diýýär, bir derýaň gyragyna, sahile. Şonda dunmagam, görsem, aňyrdan bir gyrakdan içýan bir olakan agrap däni suwa garşyn ýörtüp-ýörtüp däni gaýt gelýär diýýär. Gatydan ýörtüp-ýörtüp bir içýan gelýär suwa garşyn diýýär. We men diýdim bu içýana näme bolýarka şeýle ejele bilen şeýle çalasynlyk bilen suwa garşyn barýa. Onam suwuň içine girdi we bu näjele suwa girjekka diýip däne içýan akrap suwda işi ýok da onuň. Görsem suwuň gapdalynda bir gurbaka barmyş diýýä. Bir olakan gurbaka suwuň gapdalynda arkasyny berip dur, şondan içýan däne ýörtüp-ýörtüp gurbakaň üstüne mindi diýýä. Onuň gurbaka-da suwuň üstüne ýüzüm uryp gidiberdi aňyrrak diýýär. We ajap bir geň gürrüň, bir içýan gurbakaň üstüne münüp, derýaň içine girip barýar, bu nämeka? Men-de yzyndan bir taýmal bilen, bir zat bilen hulasa yzlaryna düşdüm diýýär. Bular gidiberdiler, gidiberdiler, aňyrda bir hoşki, aňyrda bir sahile düşdüler diýýär, gurbakaň arkasyndan içýan düşdi diýýär. Men-de düşdüm. Içýän ýene bili-billiginden ýörtüp çalasym-çalasym ýörüp barýar diýýär. Men-de yzyndan däni ýetip däni barýan, onam görsem aňyrda bir jawan oglan bagyň kenarynda ýatyr diýýär. Içýän-de şoňa garşyn ýörtüp barýar diýýär. Wä, eger şuny çakamasa ýagşaýt diýip gorkdum diýýär. Şony dişlär, çakar bir zat eder diýip däni. Onam şeýle ýörtüp-ýörtüp, ol jawan oglana hiç zat diýmedi, oň gapdalyna geçip gitdi diýýär. Emma jawan oglanyň aňyrsynda bir olakan ýylan şol adama garşyn, ýatan jawana garşyn näni, gelýän bir ýylan barmyşdyk diýýär. Olakan ýylan ki özi-de şo adamy çakjak bolup gelýärmişdik. Ýylanyň özi küllem bir kilometr, iki kilometr-de bolsa, adamyň ysyny bilip-de şoňa garşyn dogrup gaýtýar diýýär-de, bir zat edamasyn men diýip-de. Onam ýatan adamda bolsa gelip şu form etýär diýýär. Indi şol ýatan adamy ýylan çakmana gelýämişdir. Bu içýan ýörte-ýörte, ýörte-ýörte ýylana ýetip, ýylanyň üstüne çykyp däni, şony çakyp, çakyp, dişläp, tamam zäherini içine guýup-da, ýylany öldüripdir. Heniz ol adamy gelip çakmaka ýylan. Şeýdip-de ýene-de içýan yzyna gaýdyp, gurbakanyň arkasyna münüp, ýene derýanyň içine girip gitipdir. Indi bu zatda Zunnun diýýär, men tamam heýretde, täjjupda, we näjüre boldy bi? Gurbaka nämäňkidi, içýan nämäňkidi, bu ýylan nämäňki? Ol ýatan adam bir owliýamyka diýdim diýýär. Hudaýyň dostlarydyr hetmen. Ýatan ýerinde ýylan ezýet berende Hudaýtala şo içýany iberipdir diýip öz içimden şeý diýdim diýýär. Onam baryp-da jawanyň ýanyna bardym, görsem ol jawan arak içip, agzyndan araklar dökülip däli, agzyndan aragyň ysy porsyp mes bolup ýatanmyşjyk diýýär. Şondan turuzdym ukudan, o jawan oglan daşyndaky, ýanyndaky ýylany gördi, şondan näni bökmäne durdy gorkup. Men aýtdym, ýok, gorkma, ol öli ýylan diýdim diýen. Onam Zünnun aýtýar, men oňa hemme zady aýdyp berdim, bir içýan derýaň aňyr başyndan geldi, şu ýylany öldürip gitdi. Gör Hudaýyň Rahmandygyny, Rahymdygyny, seni nejat berdi Hudaý Taala diýipdir. Indi Hudaý iberipdir-ha o içýany, jawanyny nejat berjek bolup ýany. Şonda jawan näni özüne gelip, pikirlenipdir we Men Hudaýtagaladan şeýle daşalýan, şeýle daşalýan, men ne oňa bir namaz okaýan, ne ybadatyny etýän, ne öýüne barýan, başardygymdan-da Hudaýtagaladan daşalýan fisku-fujur belen, Emma näjüre bolýa, nagt mähriban ol Hudaýtagala, ki şeýle maňa ýakynlaşypdyr, şeýle maňa nejat bermek belen, meňa kömek etmek belen maňa nagt ýakyn bolupdyr Hudaýtagala. Men näme diýip daşalmaly Hudaýtagaladan, ol bir Hudaý eke, maňa ýakyn bolmanyny isleýä. Men-de Hudaýa garşyn dolanaýyn diýip-de, jawan şo tarapda toba edip-de, dogry ýola gelip, o-da bir ulakan söýýän bendelerden bolupdyr. Biz indi şu tarapda Hudaýtagala hatda fasyk-da bolsa, hatda günäkär-de bolsa, şo bendesine Rahym Hudaýtagala, şo bendesine Rahman, Mähriban, şolary afet-belalardan alyp galýar. Biziň özümizde-de kän emkan emkany bar, üstümizden geçendir, şony ýalak düzde, çölde ýatan ýerimizde saňa bir afet geljekmişdi, Hudaý aýyrypdyr, sowlupdyr, ýa biziň habarymyz ýok. Bes Hudaýtagala her näzire teleke-de bolsaň bu dünýäde saňa muhabbeti ba, mähribançylygy ba, ýöne her näme telekeçilik etseň Hudaýtagala ahyretde onuň jezasyny berjekdir. Bir-de Rahman ryzyk berýär diýdik. Ryzky Hudaýtagala nirde bolsa ýetirýändir musulman doganlar. Özüňiz-de imtihan edip görýändirsiňiz. Sen işde bol, işiň ýok bolsun, dogry işläp bileňak, onda-da iýip-içgiň Hudaý Hudaýa şükür bol bolýandyr öýüňde. Hudaýtagala ryzka men zamyn diýipdir ahyryn. Hatda bir aýatynda näme diýýär? Wa min wa ma min dabbatin fil ardy illa alallahi rizkuha. Hiç bir dabbeýi ýok, hiç bir jombende, jandary ýokdur, megeriňki şoň rysky meň boýnuma diýipdir Hudaýtagala. Öz iýip-içjegini men ýetirjekdirin diýipdir Hudaýtagala. Hop, indi şoň Rezzakdygynyň hakynda owadan gürrüňler-de bar muň içinde. Gap-gargany hemmäňiz bilýäňiz. Oňa kelak diýilýär-de, kelaga syýa diýilmeýärmi? Gap-garga. Şol guş Bir ýyldyrawuk zatlardan hoşy gelýär. Jawahyrat ýala, hulasy bir ýyldyrap duran zatlardan beter hoşy gelýär. Ýygnyýar öz höwürtgesine. Beter-de ýokuş görýän zady näme? Şol gak-garganyň, gak-garga, çüýçesi däni ýumurtgadan çykanda, şoň çüýçesi bir ýatan lagta gan ýalak, bir tikge et ýalak bir zat bolýan bolmaly dünýä gelen wagtynda. Başga guşlaňkyda şony ýaratdy. Sen serçe zatda gözle, üstünde ne bir ýelek bar, ne bir ganat bar, ne bir per bar, hiç zat ýok. Ýöne bir et ýaljak bolup, bir tikge lahta gan ýalak bolup däni dünýäk gelýär. Hemme serçeleň çüýçesi şony ýalak. Onam gak garga ýöne Bir çüýçesini ýumurtgadan çykaranda, görse ýöne bir tikge et, ýöne bir gör lahta gan ýalyk ýatan bir zat, şony ýokuş görüp däni, göresi gelmäni, şol gak-garga şo öz höwürtgesinden gaçyp gitýär diýýär. Öz höwürtgesine näçe günläp barmaýar diýýär, meň höwürtgämde bu näme wakam diýip-de. Şony ýokuş görüp diýýär. Indi. Bir çüýçe dünýä gelýä. Şo çüýçäk däni iýip-içgi gerek, gaza gerek, tagziýe gerek. Her bir çaganyň-da tagziýesini enesi getirip berýä, agzyna alyp berýä, guýup berýä, guş-da bolsa, heýwan-da bolsa. Indi şu gak garganyň çüýçesi ne bir üstünde ýelek bar, ne bir per bar, ne bir ganat bar. Şo çüýçä kim ryzk bermeli indi? Kim iýip-içgisini gözlemeli? Enesi-hä goýdy gitdi ony. Wa ma min dabbetin fil ardy illa alallahi rizkuha. Hudaý diýipdir, Ryzky meň boýnuma diýipdir. Hatda şu çüýşäň-de ryzky meň boýnuma diýipdir. Indi näjüre şoň ryzkyny ýetişdirýär Hudaýtagalaň ýetişdirişini gözläň. Çonki şol çüýşe, gowy dikgat ediň bäri. Şol çüýşe bir tikge et bolanlygy sebäpli, bir lahta gan ýalyk bolanlygy sebäpli, şoň üstüne däni siňek, çybyn, peşe, şon ýalyk haşera şoň üstüne gelip gonýar diýýär. Näme bärde-de bir gan bir zat görse siňek zat gelýär-de daşyndan aýlanýar. Şo çüýşeleň üstüne siňek, çybyn, şon ýalyk zatlar gelip gonýar diýýär. Çüýşe şo üstüne gonýan siňegi tutup däni tagzyýa etýär diýýär. Öz üstündäki gonýan çybyny tutup däni iýip, şo bilen tagzyýa etýär, gazalanýar diýýär. Subhanallah, gözläň Hudaýtagalaň hokmy tedbirini. Indi hiç zat ýok, gudrat ýok, enesi goýdy gitdi. Nirden nahar gelmeli muňa? Hudaýtagala muňa nahar getirip berşi şeýle, ki siňegiň özi şoňa bir ganmyka diýip, bir etmika diýip üstüne gonýar, çüýşe şony tutup däni iýýän bolmaly. Onam birküç gün geçenden soňra ýuwaş-ýuwaş däni üstüne ýelek zatlar çykyp, per çykyp, ganat çykyp däni birmek gowy çüýçäk meňzeýän bolmaly. Onam iküç günden soňra ýaňky olakan gak garga gelýä, görse özüne meňzäpdir çüýçesi, şondan soňra özi nänisi getirip berýä diýýä-de iýip-içjegini. Indi şo sebäpli arapla Hudaý Tagaladan ryzyk dirände, Eý bar Hudaýa meň ryzkymy bol et, iýip-içgimi halaldan et diýip däne doga etjek moga näme diýip doga etýärlemişdik? Ýa Razzakan na'abi fi aşşihi Eý höwürtgesinde çüýçäge höwürtgesinde ryzk berýän Hudaý, bizi ryzkymyzy untmawor diýip däne şeýle doga etýärlemişdik. Ýa Razzakan na'abi fi aşrihi, Eý, çüýçäge höwürtgesinde ryzk berýän Hudaý, biziň ryzkymyzy unutmawor diýip şu form doga etýärlemişdik araplar. Ýa-da ryzk mowrutdan sen nirde bolsaň, Hatda hemme zatdan, hereketden-de galsaň, hiç bir zat aslan ugramaýaň ryskyň yzyna, düşmeýäň ryskyň yzyna. Eger ryskyň kesilmedik bolsa, ajalyň gelmedik bolsa, Hudaýtagala hökman saňa ryskyňy ýetirmeli-ha. Şu mowrady, şu aýdylýan gürrüňi bir adamlaň birisi men şuny imtihan etjek diýipdir. Gowy dykgat ediň. Şu Hudaý Tagalanyň Rezzakdygyny, nirde bolsaň-da seň iýip-içgiňi ýetirjek, ryskyňy ýetirjek diýilýä, näjere ýetirýäkam diýip imtihan etjek bolupdyr. Onam näme edipdir, men diýipdir, bir çüntde ýatjak diýipdir. Hiç zat-da iýjek däl, megeriňki agzyma getirilip bir zat guýlamasa iýjek däl diýipdir. Öz öýümde-de ýatjak däl diýipdir. Öýünden çykypdyr daşaryk. Obasyndan çykypdyr daşaryk, şährinden çykypdyr, ho, bir daglyga barypdyr bu adam. Gowy dikgat ediň. Daglygyň içinde-de bir köwek ýer tapyp, bir gar tapyp, şoň içine girip, şoň bir guşelerinde oturypdyr bu adam. Men şu zatdan gymyldajak däl, madamyňki meň eger rysgym bar bolsa, tä agzyma guýulýança turjak däl jaýymdan diýipdir ha. Şu forum gaty oturypdyr. Onam bir gün geçipdir, hiç habar-hatyr bolmapdyr, iki gün geçipdir. Ikilenji gün bir gaty ýagyn ýagmana durupdyr şo daglyga. Gaty ýagyn ýagmana durup, onam bir kerwen-de ýoluny azaşdyryp ýörenmişdik. Onam şo ýagynyň aşagynda galyp, Bula beter ezilmäli, beter öl bolmaly, ýörüň şo daga garşyn gaçaýlyň, şaýat bir bag bardyr, bir zat bardyr, şoň aşagyna gireris diýipdirler. Bular ýaly şo kerwen hemmejigi daga garşyn barýarlar. Görseler dagda bir köwek bar, aý şoň içine gireýli, ajap bir kök ýer. Hemmejigi girýärler. Görse guşada däli bir adam oturan bolmaly. Bu-da sesini çykarman, keplemän oturan bolmaly ha indi. Indi özem Hudaýtagalaň etýän işini, Hudaý indi oňa ryzk ýetirjek, dagy näjüre ýetirýär. Barypdyrlar, görse bir adam guşada oty, Wä, bu adam kim bolmalyka? Haý, sen kim diýip sorapdyrlar mundan. Bu-da sesini çykarman oturan bolmaly. Häý, pahyr beter üşüýen bolmaly, kepläp dagy bilmeýän bolmaly diýip, odun aňry-bäri zat bilen ýanynda ot ýakypdyrlar muň. Indi gyzdyrjaklar muny. Onam häý, şu pahyra açdyrdam diýip, öz ýanlarynda süýt barmyşdyk, aňry-bäri zat barmyşdyk, şol süýt zatlary bişirip-de, şoň öňünde goýupdyrlar. Al şu süýtden iç diýipdirler. O onda-da keplemän otyr diýýär-hä. Indi ryzk öňüne gelip otyr ahyryn. Şony-da kabul etmeýän bolmaly-la. Onam bula näme diýipdirler, Äý, pahyr, sowukda beter doňan bolmaly, üşüýen bolmaly, şaýat elinde, agzynda ysgyn ýokdur. Geliň, iki nefer bolup agzyny açaýlyň, bir nefer bolup agzyna guýaýlyň diýipdirler-hä. Şeýdipdirlerden pahyry. Iki nefer bolup agzyny açypdyrlar, bir nefer bolup şony däni içine süýt guýýan bolup, süýt-de içine her näme zat gatyşdyrylan süýtden-hä. Behterin ryzk agzyna guýulyp duran bolmaly. Şonda gülmäne durupdyr diýýär-de ýaňky adam. Aý, bula dälimiş çykgyn diýipdirler. Onda ol diýipdir, Ýok, men däli däl diýipdir. Men Hudaýy imtihan etjek bolýan diýipdir. Hudaý Rezzak, Razzak diýýärler, Hudaý ryzk ýetirýär diýýärler. Näjirakam diýip imtihan edip otyň, wagan-da Hudaý ýetirjekmişdik diýipdir. Nirde-de bolsaň, eger hiç zat işlemeseňdem, näforum halatda-da bolsaň, Hudaýtagala seň iýip-içgiňi ýetirjekmişjik, oňa gürrüň ýok diýipdir-de. Ançe nesip est an mireset, ger nesetani bi setem mireset diýýär-de şaýyr. Seniň nesibäň bar bolsa, ryzkyňda ýazyk bolsa şol baýa saňa ýetmeli. Ger nesetani, eger sen şony islemeseň, meselem, bir lokma, bir çörek, bir zat seň ryzkyňda ýazygylymyşdyk-da, eger sen şony iýjek-dä, men aslan gerek-dä şo ryzk diýseň-de, ger nesetani, eger sen islemeseň-de, bessetem mireset, zor bilen-de şony iýdiriler saňa diýýär-de şaýyr. Ýaňkyň kök zady bolýar şol. Ýöne, ýaňky aýdyşymyz ýaly, ho, Hudaýtagala onda ryzk ýetirjek bolsa, öýüň guşasynda ýatybermelimi? Ýok. Baýat bizden bir hereket-de bolmaly. Bir azajyk bir meşgulyýet-de bolmaly, bir bahana-i bolmaly ryzkymyza. Şert däl ýöne gije-gündiz şoň yzynda hasyrdy urup ýörmege. Bir azajyk meşgulyýet, ýöne bir bahana-i bolsa, Hudaýtagala ryzky bize ýetirip durjak-da. Bir mollalaň biri daşyny imtihan edip görüpdir. Gowy dikgat ediň. Hüjrede, hol tomusda bir zatda tamam hüjre mollala ýokmaga, men-de şu Hudaýyň Rezzakdygyny imtihan edip göreýin-la diýipdir. Näme edipdir, o-da ýaňky ýalak şu bir hüjreleň birine girip, bir çeträkde girip ýatypdyr bir. Özi-de penjara hiç ýerden görünmer ýalak çeträkde, guşeräkde ýatypdyr-ha. Muňa-da bir gün geçipdir, hiç zat habar-hatyr bolmapdyr, şo bir guşada ýatan bolmaly molla. Ikilenji güni-de bolupdyr, hiç habar-hatyr ýok. Onam ikilenji gün agşam birisi hüjräkden bir gaplama sadaka eltipdir-hä. Olam şonda Hiç kim ýokmaý diýip gygyrýan bolmaly ýaňky sadaka elten adam. Wah, bir hüjrelerde aňa gözleşdireýin, hiç kim ýokmyka, bu ýok bolsa yzyna gitjek diýip, Öz içinden hüjreleri gözleşdirýän bolmaly, Haý, molla ýokmy ol, hiç kim ýokmy? Onda o-da indi beter ajygyp duran bolmaly-ha molla-da. Sesini çykarman ýatyran, ýatan bolmaly onda-da. Onam o sadaka ýötüren diýipdir, Aý, hiç kim-ä ýok bolmaly, sadakany yzyna gitjek-ha diýipdir-de. Şondan molla yhm, yhm etýän bolmaly-da. Onam şondan gapyny açyp görüpdir, görse bir molla ýatyr diýýär, guşaranakda. Onam o damla, näme boldy saňa, öýe ýatyň-a. Äý, onda şu Hudaýtagala ýetirýämi, ýetirmeýä, şony görjek bolup ýatyn diýipdir-de. Onda ýetirjekmi diýipdir. Äý, Hudaý nirde-de bolsaň-a ýetirjek, ýöne bir äh-üh-dä gerek diýipdir-de. Şoňky ýaly, Hudaý nirde-de bolsa saňa ýetirjek iýip-içgiňi, ýöne bir ähem-ühüm gerek, bir hereket-i gerek. Ez to hereket, ez men bereket diýipdir-de Hudaýtagala. Sen hereket et, Hudaý berekediňi bereýin diýipdir. Onam ýöne. Bir ajap kellämizde bir sual bar. Şuny hal edeýliň şu gije. Hudaýtagala mähriban diýdik. Hudaýtagala bendelere zulum etmeýär diýdik. Hudaýtagala kynçylyk getirmeýär bendä. Mähriban boljak bolsa kynçylyk getirmeli däl-de. Iýse näme biziň mallarymyz bir görseň ogurlanýar. Ekin bize afat düşýär. Ýa öz endamymyza elden, aýakdan, gözden, gulakdan bir kemçiligi bolýar. Hany Hudaý mähriban bolsa näme diýip şu işle bolup dur? Hudaý mähriban bolsa näme üçin şu jyry kynçylykla gelýär? Onda gowy dikgat ediň. Hudaý Rahimdigine, Rahmandygyna gürrüň ýok. Eger bir bende hemişe nazy-nygmatda ýaşap ýören bolsa, ol-a belli Hudaýyň mähribanlygy. Hop. Eger ýöne şoňa bir muşkilat gelýän bolsa bir bendä, bir kynçylykla gelýän bolsa, gowy pikir edip göreýliň, ýa şo kynçylykla bir başga bir bendäň tarapyndan gelýä şoňa, meselem gije gelip däni malyny ogurlap gitýärler, ýa ekinini däni ot berýä bir adam. Indi bu afet belala bir adamdan bir bendeden geldi. Hudaýtagala näme diýipdir? Men kyýamatda mezlumyň hakyny zalymdan alyp bererin diýipdir. Sen mezlum bolduň, ol ekiniň otlap giden zalym boldy-da, Hudaýtagala aşakda Rahman, Mähribanlygy näjere, Häý, bendäm diýipdir, kyýamat güni bolanda seň hakyňy ol zalymdan alyp bererin diýipdir. Saňa hemaýat we kömekçi bolaryn diýipdir Hudaýtagala. Bes mähriban Hudaý. Hop, eýse näme, Hudaýyň özünden-de birnäçe afet-bela gelýär ki, Öz jawaryhyňda, agzaňda kemçilik bolýa, ýa ekiniňe birnäçe afatlar düşýä asamandan gelip du. Onda Hudaýtagala diýipdir, Eý, bendäm, men seni afat-bela bilen, kynçylyklar bilen, muşkilat bilen azmaýyş etýän, eger sabyr edebilseň, ahyretde saňa ejr-u sogap-u padaş bererin diýipdir. Jennet bererin saňa diýipdir. Bes bu-da Hudaý mähriban. Eger däni saňa şon ýalyk afatlar, kynçylyklar ýetirip däni, ýetişdirip, hiç zadyňa-da soňra kömek bermese, soňra bir sogaby bermese, onda ol kynçylykdan däni zulum bolýar-da. Ýöne Hudaý Tagala gelip däni şu forum men tarapdan eger bir kynçylyk saňa düşse, men şoň ahyretde jezasyny bereýin, sogabyny bereýin diýipdir. Bes bu-da kynçylyk däl. Ýöne şuny bilmeli. Aýa kynçylyk diýip nämek diýerler, azady diýip nämek diýerler. Birnäçe zahyryna aldanmaly däl birnäçe zatlaň. Birnäçe zatlar görýäs, tamamy nazy-nygmatda ýaşap ýörler, aý bula Hudaýyň söýen bendesimika diýip. Emma kynçylykda ýaşaýan bende aý şu Hudaýyň közen, ýokuş görýän bendesi diýip ýok ojura diýmeli däl. Şumat bir adam, bir ata öz ogluny mederse okuymaly wagty öz ogluna-da diýse, Aý, oguljygym, sen medersä gidip ýörme, azat sen. Ders okuýasyň gelmeýärmi? Hawa, aý, okyp ýörme. Git tohuňa, git sinemaňa, parkyňa git. Hoş geçir, men hemme zatdan seni azat etdim diýse, Ýöne bir ata bar, ol ogluna diýipdir, sen baýat ders okynmaly. Baýat medersä gidersiň. Edafa ýerlere gitmersiň. Birnäçe tehditler beren bolsa. Indi gözläň, ştatda zahyran iki däne atany görämizde, äwwelki ata, Zahyran gözlämizde mähriban, ogluny azat goýupdyr, ders okymasa okymasyn, medresä gitmese gitmesin, parka gitjekmi, sinema gitjekmi, nirik gitse gidibersin diýipdir ogluna. Äwwelki ata Zahyryň özek mähriban, emma ikilenji ata ony näni gyssap dur, mähriban däl. Ýöne batyny hemmämiz bilýäs, äwwelki ata ogluna hyýanat edip oty, äwwelki ata ogluna däni olakan zerer ýetişdirip oty. Emma ikilenji ata nagt mähriban bolup otyr ogluna. Terçen şony däni egerçe şony gyssap dur. Şony däni tehdit edip dur sen gel okuwyňa gel dersiňe gel diýip däni. Emma şoň aňyrsynda bir mähribanlyk bar. Şoň aňyrsynda bir rahmanlyk bar diýýär-de. Hudaýtagalaňky-da şonuň ýaly şaýat zahyran gözeseň birnäçe bendeler hoşlukdamyka diýýäs emma ýok. Şaýatda Hudaýtagala tarapdan bir afat-u bela bolsun şo hoşlugyňyz. Soňraky aýa, şonda aýdaýlyň, inşallah soňraky aýatlaryny indiki hepdä goýarys. Mäliki ýewmiddin, kyýamat günüň we kyýamatdaky işleriň malikidir. Ýewm diýip arap dilinde Mäliki ýewmiddin diýipdir. Ýewm diýip arap dilinde gündogardan günbataryň arasyna aýdylýar. Emma şulada Mäliki ýewmiddin diýdigi mutlak wagtdyr. Näme diýip? Çonki kyýamatda gün ýok taýynki gündogar belen günbataryň arasy bolar ýaly. Kyýamatda Maliki mutlak Hudadyr, Hudadan başga Malik bolmaz, ne kazy bolar we ne Malik bolar. Wakaan bir bize ulakan hoşdar, ulakan gorky getirýän zat. Mäliki ýewmiddin, kyýamat gününe hakem, kyýamat gününe kazy, kyýamat gününe malik boljak kim? Allah jelle jelaluhuň özi. Wakaen biz özümiz şu zatda etýän işlerimize habardar bolmaly ki gyýamat günde bize gazawet etjek, bize höküm etjek Hudaý Tagalaň özi. Sen şu zamanada eger saňa bir höküm ýa gazawet däni üstüňe gelse, şu dünýäniň gazysyna gazawet etdirjek bolan kän gaýgyň ýok. Partiň bolsa, puluň bolsa, reşwäň bolsa utup bilýäň, hakyň ýok-da bolsa tarapy däni mähkum edip bilýäň. Emma kyýamat gününde halkyň hakyny iýen bolsaň, halka zulum eden bolsaň, reşwe belen, pul belen, para belen, party belen, ojara zat ýok-ha kyýamat gününde. Çün kyýamat gününde gyzawet etjek, hukm etjek Hudaý Tagalaň özi, Mäliki ýewmiddin. Hatda biziň ymamymyz, mezhepbaşymyz Hezreti Ebu Hanife razyýallahu teala anhu bir gün bir mejusiden algysy barmyşdyk. Bir mejusy kafyrdan birnäçe pul algysy barmyşdyk. Munuň öýüne barýan moga ýolda köwşüne birnäçe nejaset ýapyşypdyr. Tezek ýalak bir zat däne hapa ýapyşypdyr aýagynyň köwşüniň aşagyna. Olam şony gaçyrjak bolupdyr bir aýagyny silkiläpdir, şol nejaset, şol tezek baryp şo mejusynyň diwaryna ýapyşypdyr. Gowy dikgat ediň. Mejusynyň diwaryna ýapyşypdyr şol tezek. Onam indi Ebu Hanife şu zatda pikir edipdir, Wah, näderinkam indi? Bi tezegi men muň diwaryna ýapyşyradym-ow, bir azajyk zulum geldi bu zatda. Indi biz şu zatda, meselem, ýagşylyk etsek näme etjek, diwaryndan şo tezegi aýryp goýbersek-dä, Aý, indi sap-hesap bolduk diýip-däni. Ebu Hanife näme pikire gidipdir? Eger muň diwaryny aýyrmasam-a, diwaryny kirletdim diýipdir, ol ýaňky nejasetdi aýyrmasam. Eger şol tezegi diwardan aýyrjak-da bolsam, diwaryň bir azajyk gumuny gaçyrjak men, diwaryna hat oklajak birmek, diwaryna birazjyk naksy geljek. Men indi nädeýin-ha diýip orta ýolda galypdyr. Näme etjegini bilmän mejusyň gapysyny kakypdyr. Ol adam çykypdyr görse Ebu Hanife, Haý algysy üçin gelipdir-ow diýip, Aý Ebu Hanife meni bagyşla, meň pulum ýok falan. Ebu Hanife dur bir lähze diýipdir. Men saňa telebi bahşyş üçin gapyňy kakdym diýipdir. Ýaňky jerýanyny aýdyp beripdir, şu tezek seň diwaryňa men ýapşyrdym, şuny näme etjegimi bilemok, dursa diwaryň kirlendi, aýyrjak bolsam-da diwaryňdan gum gaçjak diýipdir, näme etjegimi bilmän ony diýipdir. Şonda Mejusy Ebu Hanifäň şe edip duran işini görüp musulman boldy diýýär-de. Nagat takwalyk we nagat Hudaý Tagaladan gorkma. Ebu Hanifeden sorapdyrlar, Eý ymam, baba sen nagat gorkýaň, nagat tersiň bar, Bujagaz zat-da näme boljak? Onda ýok, gardaşym diýipdir. Maliki ýewmiddin Hudaý-da diýipdir. Kyýamat gününe hökm etjek, gyzawat etjek Hudaýyň özi-da diýipdir. Femen ýa'mel misgale zerratin haýran ýerah, we men ýa'mel misgale zerratin şerran ýerah. Bir adam bir mysgal, bir zerre ýaljak gowy iş etse-de Hudaý şoň gözüne kökeşjek. Bir zerre ýaljak teleke işi, zulmy etse-de Hudaý kyýamatda gözüne kökeşjek diýipdir ki, Men Hudaýdan gorkýan, kyýamatyň hökmünden, kyýamatyň gyjabatyndan gorkýan diýipdir Ebu Hanifa. Bes musulman doganlar, bu dünýäde halkyň hakyny iýmek, zulm etmek, Ýa her bir günaha barmak gaty eşteba zat ki çyn kyýamatda gyzawet etýän we hökm etýän Hudaý Tagalanyň özüdir. Birki däne-de Enuşirwanyň hekaýaty bar, şony aýdaýlyň ondan soňra inşallah bolly ederis. Şu dünýäde malik iki form bolýar, maliki hakyky bar, maliki mejazy bar. Maliki hakyky Hudaý Tagala hemme zadyň maliki. Emma biziň malikdigimiz, meselem, Dükanymyz bar, näçe hektar ýerimiz bar, öýümiz bar, jaýymyz bar, bula, bulaň däne malikiýeti biz mejazen biz şoňa malik, biz şoňa eýe, sahyp. Malik diýdigi eýe diýdigi-de, sahyp diýdigi. Biz şu dükanlara, ýerlere sahypdigimiz bir mejazy, hakykaten däl, şon maliki hakyky Hudaý Tagala näme diýip, Çünki sen öleňden soňra, dünýäden geçeňden soňra hemmejigini goýýaň gitýäň-da. Hemmejigini wereseleňňe galýa, oglan-uşagyňa, agtyk-çowlugyňa galýa, bes-belli bolýa, şu mal seňki dälmişjik, amanatmyşjik. Hatda bir gün Bohlul, Bohlul ike owlýalaň biri ýöne özüni därilige urup gezipdir. Şol däni gabrystana baryp, eline bir taýak alyp däni bili-billiginden şo gabyrlary urýan bolmaly. Ýaňky Bohlul. Eline taýak alyp, gabrystanda şu gabyrlary gurup, çöwüp, şeýdip ýören bolmaly gabrystanda. Onam muňa bir diýipdir, Aý, Bohlul diýipdir, ýatan adam bilen näme işiň bar diýipdir. Onda ýok, men gurjak şuny diýipdir. O näme? Onda bi dünýada meni beter däni aldyýady, beter käni ýalan aýtýady diýipdir. O näjele saňa ýalan aýtýady? Onda şu gabry tanaýaňmy, hawa, falan baýyňky, hawa. Onda şu diýýärdi, dünýada diri wagtynda meniň däni on hektar ýerim bar diýýärdi. Meniň falan pazaşda dükanym bardy, dükanym bar diýýärdi. Falan jere maşynym bar diýýärdi, falan jere öýüm bar diýýärdi. Meňki şol diýýärdi, men şoň maliki diýýärdi. Emma ýalan alýanmyş çykan şoňky dälmiş çykýyn. Hany ölüp gidenden soňra hemme jyny goýup gitdi kim bu dünýäde, özi beren akitmedi kim diýipdir. Şu meni ýalan aldansaň meni gurpýan diýipdir. Waka indi şeýle-de musulman doganlar. Maliki esli Hudaý Taala-da. Şumat meselem, beunwany mysal aýdar bolsak, siziň biriňiziň dosty bir ýerik gitjekmişjik, motoryny siziň haýatyňyzda öýüňde goýupdyr, öýüňizde. Men bir aýa çenli geljek däl, bu motory sürseň-de öýüňde dursa-da seňki şol diýipdir, bir aýa çenli amanat sakla diýipdir. Indi şol adam bardyr-a şu motory hemsaýalaryna äkidip, goňşularyna äkidip, Haý ajap matur aldym, täzeje matur aldym, meňki şul diýip aýa aýdyp bilermi? Ýok. Ol matur amanat ahyryn, bir ýyl, bir aýdan soňram eýesine täwil bermeli. Bes indi biz-de elimizdäki mulky-mal hemmesi Hudaýtagalaňky, biziňki däl. Biz ýöne mejazen eýe bolýas tä sen dünýäden geçýänçäň Hudaýtagala peýdalanyber diýipdir. Dünýäden geçenden soňram ýene Hudaýtagala başga birine berýär peýdalanmana, başga birine berýär. Şeýdipdän biz äsli malik biz däldiris. Onam Ymam Fahrur-Razy öz Tefsiri Kebirinde bir Enuşirwanyň hekaýatyny getiripdir. Wakan jalyp gürrüň bu-da. Malikiň gürrüňi geldi-de, Malik diýdigi soltan, sahyp, eýe. Enuşirwan, hemme kişi eşidýändirsiňiz, bir adil adam, edalet bilen geçen adam, zulm we sitem etmedik adam. Bu Enuşirwan Bir gün awa çykypdyr, seýd etmäne, şikar etmäne. Onam düze çykanda bir towşanyň, bir keýikiň yzyndan ýeke özi kowalap gidipdir Enuşirwan. Kowalap, kowalap, ha, bir ýerik barypdyr, görse serbazlaryndan, tamam zatlaryndan açylyşypdyr. Onuň özi-de gaty suwsap duranmyşjyk ýaňky Enuşirwan. Padyşa haýynda ol. Töweregini gözläpdir, suw tapylmarmyka diýip, görse aňyrda bir bag barmyşdyr. Aý, şo baga baraýyn, içinde suw bardyr, miwe bardyr, hulasa, suwsuzlykdan ganaryn diýip, şo baga barypdyr. Bagyň içinde görse bir oglan gezip ýörenmişdir. O bag-da nar bagmyşdyr, bagy enarmyşdyr. Onam bu oglana diýipdir, Haý, oglan diýipdir, maňa bir nar-a bersene, heý bir suwsap durun diýipdir. Oglan Barakany bagda baglaň birinden bir däne uly nary alyp dänip, ýaňky patyşaň eline beripdir, Enuşirwanyň. Bu oglan-da muň Enuşirwanlygyn bilenok diýýär-hä, patyşadygyn bilenok. Aý, bir gelip duran adam diýip duran bolmaly öz ýanynda. Onam patyşa muny däni suwuny gowy sykyp, sykyp, nary deşip-de içipdir. Görse hem suwy kän, hem-de suwy beter süýjümişdik. Heý-bire tagamlyja süýji narmyşdyk, özi-de suwly nar. Onam patyşa içenden soňra suwsuzlygyndan-da ganypdyr. Onam diýipdir, Wä, meň ýurdumda mun ýalyk-da bag bar-ow diýipdir. Bu bagy men näme diýip özüm tesahup etmeýän diýipdir. Näme üçin öz adyma geçirmeýän diýipdir. Zorlap-da bolsa alaryn men şu bagy diýipdir. Ajap keýpçilik kim bu, hem suwy gowy, hem tagamy gowy. Özüme geçirjek diýipdir, ha, patyşa öz ýüreginden, içinden şeý diýipdir. Onam oglana diýipdir, Hany, ýene bir nar allabersene diýipdir. Oglan şo ýaňky bagyndan ýene gapdalyndaky duran naryny alyp beripdir. Patyşa ony-da sykyp, sykyp içipdir. Ne bir dogry suw bar içinde, özi-de bir ne dogry tagam bar, turşy, ajy bir nar bolupdyr ikilenji iýen, içen nary. Oňa oglana diýipdir, Häý, oglan diýipdir, ýaňky bir bagdan aldyň dämi şuny, hawa, iýse näme biri süýji çykýar, biri ajy çykýar diýipdir. Onda oglan muň ýaňky soltandygyny, Enuşirwandygyny bilmän aýdypdyr, Äý, eger-de bolsa diýipdir, şumat biziň hakemimiz, biziň patyşamyz. bir biderek niýeti eden bolmaly diýipdir. Bir raýyýetine, öz kowmuna zulum edeýin diýip ýüregine alan bolmaly diýipdir. Aý, padyşa-da zulum etjek diýip ýüregine alsa, ýerden bereket gitýä-dä diýipdir. Hop, bereket gidipdir, näme ilajymyz ýok diýipdir oglan. Onam padyşa diýipdir öz içinden, Wä, diýipdir, men padyşa, eger öz ýüregime zulum alsam, zulmy niýetlesem, bir teleke niýeti alsam, ýerden bereket gitjeg-ow diýipdir. Hem özüme biderek, hem raýyýetime biderek diýipdir. Şundan beýläk aslan däne zulum etjek däl diýipdir. Hiç muňa telekelik etjek däl diýipdir. Onam oglana diýipdir, Hany ýene bir miwe allabersene diýipdir. Oglan baryp ýene bir däne nar ýygyp beripdir. Muny-da sykyp içipdir. Äwwelki naryndan-da hem suwy kän, hem-de süýjüsi kän. Hem suwly hem süýji nar bolupdyr. Oglandan sorapdyr, Bu näjür boldy, hemme jinden gowy çykdy-da diýipdir. Oglan diýipdir, Eger-de bolsa ýaňky hakem öz etjek zulmundan peşiman bolup toba eden bolmaly diýipdir, ýene bereket öwrülip gelipdir diýipdir-de. Onam padyşa şu oglanyň şu kyssasyny eşidip, şu aýdyp duran gürrüňlerini eşidip, şol wagtda kasam içen ýaly edipdir ki, men indiden beýläk hiç bir raýatyma zulum etjek däl diýipdir han. Onuň Anuşirwanyň hekaýatlaryny beter kän eşidýändirsiňiz. Anuşirwany Adel diýip, hatda Sa'di aleýhir-rahme-de öz kitabynda nagadar hekaýatlaryny getirýärler. Tamamy ulamalar şoň hekaýatlaryny kitaplarda sebt edipdirler we şonuň gürrüňi indiki galjak nesillere bir ders bolupdyr, bir ybrat bolupdyr. Hatda Sa'di aleýhir-rahmäniň bir däne hekaýatyndan getireýli, Anuşirwan Moratda, Bu patyşa adam hemişe şu form şekara, awa çykýan bolmalyla düze. Bir gün şeýle şekara çykanda bir däne aw gurupdyrla bula towşandyr, keýikdir hulasa, onam şu tagta-da kebap et, kebap etmeli bolupdyrla. Şar edip däne bişirip iýmeli bolupdyrla. Onam serbazlaň birisi Anuşirwana gelip aýdypdyr, indi gözleň Anuşirwan zulm etjek däl diýipda. Anuşirwana gelip aýdypdyr, Eý, patyşaýy alem diýipdir. Biz-ä kebap etjek diýipdir, ýöne duzumyz ýok diýipdir, gidip obadan duz getirmeli boljak diýipdir. Şonda Anuşirwan näme diýipdir, Gitdäň getiriň, ýöne nemek bi gyýmet besetan ta resmi neşewedu deh harap ne gerdet diýipdir. Bolýa, obadan duz getir diýipdir, ýöne puljagazyny ber-de gaýta diýipdir. Bir moga duzy padyşah gerek diýip däni muft alyp gaýdyp, obany harap edämi diýipdir, weýran edämi diýipdir. Onuň gapdalynda wezir-wuzara bar, ulakan adamlar bar. Bular aýdypdyr, Eý, kyblaýy alem, padyşaýy alem diýipdir. Bu bir däne duz diýipdir, ony alyp gaýdanyň bilen oba harap boljak bolup ýatyp durmy diýipdir. Onda indi padyşa näme diýipdir, gözläň, Anuşirwan. Bunýady zulm der jahan evvel endeki budast, Her ki amet beru mezidi kerde, ta bedin gaýet residi. Aý, doganjygym diýipdir Anuşirwan, zulum diýen zat, setem diýen zat dünýäde aslen ýokdy ahyryn öňsäk diýipdir. Bir nefer gelip däni bir azajyk bir doganyna zulum edipdir, şonuň oglan uşagy şo zulmy görüp o-da üstüni artdyrypdyr, o-da üstüni artdyrypdyr, indi gör zulum zulm-u setem nirlerik ýetipdir diýipdir. Zulm-u setem öň ýokdy. Indi meni padyşa-da gelip bir obadan bir duzy zulum bilen setem bilen mugt alyp gaýtsam diýipdir, menden soňraky geljek padyşala, menden soňraky boljak Serbazla, wezir-wuzarala obany dargadyp, obany alyp gaýdarlar diýipdir. Meni padyşa bolup bir duza hyýanat etsem, meň serbazlarym oba hyýanat eder diýipdir. Onam iki däne owadan beýt getiripdir. Eger zebagy raiyet melek huret sibi, Berawurand gulamany u dereht ez bih. Eger meni padyşa, baryp bir neferiň bagynyň birji däne almasyny zulum bilen alyp gaýtsam, eger zebagy raiyet melek huret sibi, gelip men padyşa, raiyetiň däne alma bagyndan birji däne almany goparyp zulum edip alyp gaýtsam, meniň yzymdaky gulamla, serbazla dereht ez bih, bagy küllen goparyp alyp gaýdarlar diýipdir zulum edip. Näme menden gördüler, öwrenlerle, beterler, beterlärle diýipdir. Be pänç beýze ke soltan setem rewa daret zenent leşgeriýaneş hezar morg be syh diýipdir. Mene padyşa, bir obadan baryp bäş däne ýumurtgany zulum belen setem belen alyp gaýtsam, meniň yzymdaky serbazlar müň däne towgy däne syha düzüp däne zulum belen alyp gaýdarlar, iýerler diýipdir. Zenent leşgeriýaneş hezar morg be syh diýipdir. Men patyşa bir bäş sany ýumurtga alyp gaýtdym. Emma menden soňraky dörejek patyşala, serbazla, hademla bula dänin müňha tawugy syha düzüp iýerle, zulum ederle diýipdir-de. Bes namber bezir zemin defn kerden, ke ez hestiyeş beruye zemin ber nişan nemand. Bu goşgulary ahyryna ýetireýliň, ondan soňra tamam ederis jelesäni. Sädi aleýhürrahme näme diýýär yzyndan? Nagadarha atly-atly adamla, men-men diýýän adamla, ýerli, mülükli, dükanly, behterin maşynly, behterin öýli adamla beziri zemin defn kerde. Dünýäde birnäçe wagt ýaşadyla, jany çykdy, öldi, ýeriň aşagyna defn edip gaýtdyla. Ki şumat şolardan bir eseri ýok diýýär. Hemmejigi nabut boldy gitdi-da. We an pirlaşa ki sipordän zire gil hakeş çenan behord kezu ustuhan nama. Ol falan agany tanaýaňmy hawa, falan agany bilýäňmi hawa, şony ýeriň aşagynda gömüp gaýtdylar. Şol ýeri bigadri şuny iýdi, etini, süňküni iýdi ki hatda süňki guma bolup tebdil bolup gitdi. Hany şumat Enuşirwan, şoň gabry nirde, nirde gömülipdir? Hany şu Enuşirwanyň bir süňküni tapdy şumat? Ýok. Hemmejigi şunýalak nagadarha patyşala, nagadarha adamla dünýadan gidipdir diýýär Sady. Zende est namy Ferruhy Nuşin rewan beheýr, gerçe besi güzeşt ki Nuşin rewan newan. Emma Enuşirwan ady gowluk belen tutulýar. Şuny aýtjak bolýar Sady. Ady heniz-de Enuşirwana Adyl-le Enuşirwana Adyl hemme ýerde ady tutulýar, gerçi besi güzeşt ki Nuşinrewan neman, Enuşirwanyň gideni pygambarymyzdan öňçä, pygambarymyzdan öňçä hukumet etdäni patyşalyk edenleň birisi şo Enuşirwan. Hany hemmejigi gitdi-dä şolaň. Ýöne bir gowy at goýup gidipdir Enuşirwan özünden. Bes eý, seni ynsan, seni mu'min, seni ýerli adam, seni dükanly adam, git sen-de jamaat peýda ber, öz zulm-u setemiňi halka ýetirme, sen-de peýdaňy ýetir, sen-de faýdaňy ýetir, bähbit ber halka, haýry kun eý falany ganymat şumar omr, zan bişter ke bank beraýat ke falan naman. Ke, sen näni, jynazaň gygyrylar mesjitlerde, Haý, falanyň ogly falany aýrylypdyr diýip däni jynazaň gygyrylmagyndan öňçäk, şu janyň teniňde wagtyňda ganymat olja billäni sogap işleri kän et, halka kän peýdaňy ýetir diýipdir. Hudaý Taala hemmämize saglyk bersin, din dünýämizi abat edip däni we diniň ýolunda gezmeklik, yslamyň ýolunda, şeriatyň diýen ýolunda ýörmeklik hemmämizi muýesser etsin. Hudaý Taala hemmämize saglyk, afiýet, salamatlyk we öý içerimizde muhabbet bersin we tamamy muşkilatlarymyzy aňsat etsin we rehmetli ýagynlary ekinlerimiz suwsap oty, gerekli bolup oty Hudaýtagalanyň özi ýetirewersin. Hemmämiz bir Elhem üç däne Kulwalla okaýalyň, yzyndan ahun dädelerimiziň birine doga etdireris. Elhasyl biziň gapymyzdan şu oturan jematyň ojagyndan umyda çemenler kişi ýakyn döwçem bolsun, kişi daş döwçem bolsun. Hudaýa Hudaýda özüň hazyr u nazyrsan şo bendeleriň atlary ýatlarynda ýokdur. Şol bendeleriň azaply zatlaryny göterip, eger rahatlaryny derejesini belent edip, gabyrlaryny nurly edip, merkatlaryny munawwer edip, ruh bilen şad edip, günalaryny afw edip, jaýlaryny jennet edip, şu okalan hatmy şerifleriň sogaby semerini şolaryň hemmeleriň ruhlaryna bagyş edip, Hudaý öz fazlyny özi kabul eder.